Şu doğru da. Yo, şu doğru da değil mi de? Evet, yaşayalım sen. Hava. Nasıl ismi? Yok. Gülzemin ne tırnak etken? Yürüdü? Gülzemin. Gülzemin nedir? Ne olacaksın mı? Da. Neresin etajda ya? İkinci etajda. Beni gördün mü? Hava. Ben baramda gördün mü? Ha? Beni gördün. Ben gördün baramda. Живой. Hava bir gedek gördüm etken. Nerede kendim живой? Kavcı. Söyleyeyim. Dört kul. Kavca mı? Kavcı. Sen yomutmazsın. Hava. Balkanın girdin lan. Bu ne kardın? Al kurulaman mı? Bir kurula aşağıda şeyde koyanlardan mı? Senin çayda girip. Narman gulloş bolmayam sen bilen okbas. Ne kadar oynar? Ne dinleyen? Näçinji ýyl aýdyn? Kiçämegdi. Yemek ettin mi? Hava. Havol. Yo dinga yaşım yemek ettin mi başka mı? Yo. Ýaşyňy umuman 100 keşin kiçämegdi etdim-de. Yo onna var. Yo 100 keşim yemek de gawy. Onna istay onna hiç 100 keş oldu. Ya da görnýär ýatmansyň öýtgen. Ay krat yatırla bunu. Yaramadı mı? Ay wagt çağa. Ay pek ay. Na diýince ma. Ay dins al yatıp olana stres alada gaýgy yatıranak bu. İki kız. Men ne de şeýle boldy da. Ay gowaran elinden ayrılırlar doğru maydan. Arada bagat köşkün ýanyna gyzyl köýnekli bir gyz bilen tak saklap ýörene keniň diýe. Ha köşk nerede? Bilmem. Adım köýnekli. Ay men ýok ýydyran görüşmeýän Antalya'da köçede wapça görüşmeýän wapça ýydyran görüşýän adam da. Ýani bu. O görýän gyzyň bilen hem söwüşdiň. Uy, masgara. Sen ýaly oglan ikili etdimi? Menim hayranım, menim gen galym. Şokda tün şu adam şu adam asıl bilmem. Men ýaly oglan et krete ila ýetbilen o. Oy sana ho nemetçek bider gaýgylanyp Allah dedi fan gyzgytmy. Son diýip beräýda bir mutjaňa deň gurlaşdyran adam. Nomer liçka makladım gurlaşayın. Şu ajaňa çek. Bir mut alsa gön diýsen utanaň akbyşyň ikili et. Goy. Gurlaş. Alo. O ne? Yok. Ay yo şu bir sen bilen gurlaşdyrdy, şondan jaňatdym la. Şunmadım. Şu bir efirde bir gyza sen bilen gurlaşdyrdy, şondan jaňatdym diýän. Ben aldık geliyor şey. Näme? Almadı. Heyt kavmi diye ayım.